Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepdede bir hepden dowamında Türkmenistanyň içinde we ýurdun daşynda bolup geçen bir näçe mesele barada boljak. Şonuň üçin söhbetdeşligimiziň başyny Türkmenistanyň içi bilen başlamakçy. Bilşiňiz ýaly aýyň 11-ine Türkmenistanyň geňeşi bilen parlamentiniň bilelikdäki karary esasyna 21-nji ýanwarda Türkmenistanyň halk maslahatynyň oturşugyny duşuşyny mezlidini geçirmeli karar kabul edildi. Onuň dowamyna 2400 delegat Aşgabatda ýygnanmaly edildi. Kim ol adamlar, kim taýlady, kim belledi, anyk zat ýok. Ýöne şu taýda aýdyljak bolýan zat, şolary hökümet öňünden taýýarlap, gyzda gelende halka gysgaly ýagdaýda hödürlenýän gün tertibi diýip hasap edýän. Men size aýdypdym watandaşlar, şol ýanky şol öýmede duşun öň ýanyny aýyň 16-syna edilipdi-de soňky hepden jemi. Şonu aýdyp beripdim, Gurbanyňly näme üçin şu halk maslahatyny täzeden dikeldiýä we şonu halkyň garşysyna, döwletiň garşysyna ullanmak üçin hem de öz peýdasyny, öz kursusyny we oglunyň kursusyny saklap alyp galmak üçin ýangadan ýa täzeden niýasyň döwrüne hereket eden şol 2000-den geçýän hiç bir kanuny göz tutulmadyk, hiç bir kanuny güýji bolmadyk, hiç bir döwletde kanuny güýje eýe bolmadyk. Strukturany ýani halk maslahatyny täzeden dikeldiýä, şoňa daýanyp mundan bu ýana döwleti dolandyrmakçy bolýar. Sebäp bilşimiz ýaly geçen ýylyň mart aýynda ogluny getirip öz ornuna oturtdy, ýöne olam bir emelsiz bolup çykdy, atasyndan beter ederi näme etjegini bilenak, eline verilen kagydlary mokap bilenak. Şoň üçin Gurbanyňly täzeden häkimede dolanyp gelmegiň külkülüne düşüp eden işi. Indi göni prezidentlige ol özüni goýup biljekkäl, diýmek oglunyň özüne maskara etjek, diýmek Gurbanyňly ters kapıdan ýerýärdi. Indi men Türkmenistanyň halk maslahatyny döredýär. Indi şoň men başlygy hemme şol halk maslahatyny da kimler ýerýär? Hemme yerli dolandyrşyň ýol başçylary ýerýär. Şu owa arçylarynyň maslahaty ministrler kabinetiniň agzalaryna çelli bütün döwlet, hökümet we büdjet işgärleri Gurbanyň eline düşýär. Ýa-ni şol halk maslahatynyň başlygy hökmünde. Ondan o taýda ýene de kabul edilen karar bar, şonu Gurbanyň milli lider diýip tasdiq etmeli we tasdiq etdiler. Oňa men häzir soňuna dolanyp gelen, ýöne häzirlikçe şol saýlawda goşadyrmak üçin saýlawda ýa-da ýene konstitusiýa gödök bolup üýtgedilmegine edilen ýa goýberlen kemçilikler ýa-da edilen cinayeti işle barada gysgaça durup geçmekçi bolýar. Meselem aýtdym ýa-ni şol mezlisiň agzalarynyň sany öňünden beýan edilmedi. Kim çağırjak, kim nädip saýlanmaly ol emeler, delegatlar nirden gelmeli, niran adamsa olur. Eger kelamagy söz ýok metbuatda, ýöne diňe edilen iş o da şol ýanky görünüşimiz ýa zalyň içinde şu birinji 8 hatarda 8 hatar bolup adamlar oty her hatarda da ýaşullar diýdiňne şu garrylar her hatarda da 80 adam şonu ýaltanman sanadım şu dürli rakursdan seredip şu olan goşadyrnak üçin mezlisiniň işin alınıp barılan pursaty watan satan habarlaryny seredip özüňizden görüp bilersiňiz. Şo ýerde 8 hatar 80 adamdan garrylary ýüşüripdirler. Bularň umumy sany 560 adam bolýar. Bilem näme diýip aýdym, şol
fasadın öwüşüni, fasad değil ya da zaýyň daşynyň palçygy diýin, suwagy diýin, şol ýylradyp görkezmek üçin ene bizene halk maslahatyna ýaşullamyz bar dip, ene şolary öňe tutanmaly. O dilsiz agysyz oturan o götü pampersli bennelerden o yerden ses çykýar, ýöne olardan ses çykana. Başlar sesem çykýar bolup, ýöne el çarpýarlar. Turup el çarpmaly, oturmaly, ýene turup el çarpmaly. O signal berilen ene şol gurjak. Onun aňyrda ene döwlet işgärleri, hökümet işgärleri, onu soň arçylyklar, etrap ýolbaşçylary, welayet ýolbaşçylary garaz bir ýerde o eline emeliýeten bar bolsa şo dala ýygnanypdyr. Daşyndan bedeg üçin o dalyň iki gapdalyna o student ýaşlar oturdurmalýarlar, ene o gelecek şolonky diýen ýaly. Garbularyň birje bölegi bar kiçeňrek. Garaz ene şeýdip dürlüdümen duruşdadan bular ene halk maslahatyny düzüpdiler. Ýöne ol düzüm o kanuny düzümdäl, onuň kanuny güýji ýok. Onu öňünden aýdýar. Sebäp o düzümi şo zaly ýygnanyň 2400 adamy biziň halkymyz saýlan agam, gören agam, bilen agam. Olaň halk bilen hiç ýyl utgoşuk ýeri ýok. Onun üçin onu halk maslahaty diýip agzamalylar, Gurbangulyň elinäki gurjak ýa oýunjak ýa da pula satylan bir toparyny haýynlar diýip aýtsak, hatda hakyk bar. Watan satan haýynlar elbetde. Sebäp olar şo zaly üýüşip Gurbangulyň islegi boýunça Türkmenistanyň odalam döwüşe edilen konstitusiýanyň üstüne ýene bir gezek garaçydylar. Oňa da ene diňe bir Türkmenistanlarda bütün dünýä şaýat bolup ötdi. Enne aňyrlygyna getsek, näme diýär bular? O şol Gurbanguly açýa, emani duşsugymy, ýygnanyşygymy, halk maslahatyny ýemet ýa adamlar diýär şuňky diýär garaljak meselelerin gün tertibine girden meselelerin sany siziň elinize berilendir diýär. Zalim howa diýär. Ellerine hiç tat ýok o bennelen. Hani 560 garryň eline men ýeke kagyd görmedim şol gün tertibine degişdi. Birinji mesele, ikinji mesele, üçünji mesele näme nädip nähil terde kabul edilmeli. Ya näme garalmaly, näme seretmeli, näme teklip edilýär. Ýok. Olun aňyrýan oturan ýanky bir döwlet, hökümet işgärleriniň eline şo hemişe kiýal şol ýaşyl bloknotlary öldürüm näme ýazýany bilen başyny galdyrman bir zatlar çyrşap oty. Olun eline hiç ýyly gün tertibine degişli dokumentler ýok. Diýmek, ýene bu näme subut edýär? Bu gurun olan oýunlygy, spektakllygyny ene subut edýär. Ýene aňyrlygyna geçsek, ýene de näme kemçilik bar? Sonra bular ıglan edýär, ýemedýär. Biz diýär, häzir diýär, şu taýdaky karary diýär, 4-5 tane adam görülýär, howa ýam Gurbangulyny saýladylar, öz aralaryny bellediler. Indi diýär, şu karary diýär, ýanky Türkmenistanyň birleşen geňeşi bilen parlamenti bar, halk maslahaty, şu öňküsi 56 adam bilen ýanky 125 deputat bilelikde oturup häzir şu gelinen kararı tasdiklamaly. Mämmedowanyň ýolbaşçylygyna, Mämmedowa da meclisiň başlygy. Soňra şunu görkezýärler. Indi bir kiçijek zalyň içinde aýdylyşyna görä dikterler, ene diýär, ýanky parlamentiň deputatlary bilen ýanky halk maslahatynyň geňeşiň agzalary bilelikdäki maslahatyny geçirýärler. Ene şu Gurbangulyň halk maslahatyny eden teklibini tasdiklamak üçin. Şo taýda daýdýar deputatlardan hem de halk maslahatynyň agzalarynyň daşgary jurnalistler hem gatnaşýardy. Olaňam elinde o şol maslahata degişli dokumentler bolmaly. Ýa-da bolup geçýänler. Birinciden men aýda otyn, şol meclisiň agza sany 125 deputat. Gurbangulyň hem soň mundan 2 ýyl ýarym ozal getirip içine goşanym, bu ýanky ýeme 2 ýyl ozal. Ol ýeme bir 56 tane deputat özü bilen jemi bolmalysy 2 tane bilelik dalanda 181 sany agza şo taýda oturmaly. Men ýene de ýaltanman şol sanap gördüm de zalyň içine bir kiçijek zalyr.
Deputatlar birinciden beýdip oturulmaýar bir seredin dünýädäki mejlislerin işine. Olaryň hersiniň bir öz stolu bar, oň öňünde monitor bar, oň öňünde knopkasy bar, elektron şertde tertipde ses bermek üçin. Oň öňünde, olaň öňünde durmaly zat, ene kabul ediljek kararlaryň hemmesi protokollary ýatmaly, kopýasy durmaly ellerinde. Hiç zat ýok. Deňe şol diýdirin üstüne şol ýanky ýaşyl bloknotlary başga hiç zat görmedim. Indi şol zalyň içinde iki bölük bolup otyrlar. Bir hatarda, bir riýatda 10 adam sanak gördüm. Aňryga menem 10 riýat aňrylygyny diýdi 10 hatar. Diýmekjemi? Şo zalyň içinde 100 adam o başlyklyk edici Mehmedowa bilen 101 adam boli. Bolmaly 180 mira. Hani galan 80 deputat ýa agza. Ene, sonra yurttaşlar. Şonuň üçin ol belelikde geçirilen mejlis hem halkyň gözüne çöp atmak üçin, al salmak üçin gurnulan oyun. Başa hiç hatta. Olaram howo dip el galdyrdyk, bir agızdan kabul etdik dip ýene meýdana dolanyp barýarlar. Ene o taýda ol özüni mahabatlandyryp, bir gülkün statlar bolup durda. Ýemediýa arkadagly serdarymyzyň nämesiniň dip atasy oğlunyň prezident edip onuň halkyň öňünde utanma şolar ýal çykyşlar edip oturdy. Bir diňe daşyndan seredýän bar. Çağaňam oýuny onuň akyrly borda şo sady gatnap beren çağalar oýnaýar öz aralaryny. Şolaňam oýuny has gyzykly hem ynanyrjylykly boljak da bir Gurban Gulyň oýnap beren spektakl. Daşyndan seredýän bir döwlet, bir parlament, bir halkyň zaryň içinde oturan adamly dälhanaň adamsy. Men şuna şeýle. Bir adam kanun nokta nazardan ugur alıp iş eden akşataydı. Adamın aklisi zadylanan ýaly watandaşlar. Diňe şol Ajdarhan gözüne sereden ýaly bolup hemmejik şoňa seredipdi. Gurban Guly. Olam hediledip keýp tutýar. Gözden elekçilik edip eýlek beýlek oýnadyp. Hani seslerin dip seredýär el çarpýaly bor şoňa keýp edip o dalyň bu çetine seredýär, bu çetine seredýär, o tak seredýär. Bir dälhana. Bir seredin şo özüňiz alynda bir 20-nji ýanwardaky şol watan satan programmasyna seredin. Görürsiňiz. Nä derece ýetirilipdir biziň halkymyz. Nä derecede biziň halkymyz äsgerlenak. Nä derecede konstitusiýa ýerin teýine sokulupdyr. Ondan ene şol halk öz hakykyny talap etmese boljak zatlar şu. Men başa näme diýip aýdyn otaydy. Eni şol ýanky milli liderlik meselesine dolanyp gelse, bärde aýdýa ene Türkmenistanyň milli lideri diýip kanunlaryň esasyna biz Gurban Guly Berdimuhammedow ikrar edýäs. Bagyşlan. Hani şol kanun Türkmenistanyň milli lider bolmaly ozal kanun kabul edilipmi? Ya kanunla barmy? Ýok. Şun çykdy şol söz milli lider sözi. Onsoňam öz döwletini, öz halkyny, öz ýurduny haýyrlyk we dönüklik eden adamy milli lider diýip atlandyrylýan kanuny görkezim halka bize menem göremek şol kanunyň bardygyny. Nirde ýazylan? Halkyň dönügi we haýyny ene milli lider diýip hasap etmeli. Barmy şoň ýal kanun? Han bizem görüp galyny. Yok bolmasa onu bağışlan ol menem şu söýünmeli bolýanna. Eger şolar ýal kanun yok bolsa onu Gurban Guly milli lider däle milli pider bolýar. Edip oturan jenaýatyny gödöňüne tutsam, özü we onuň töweregi we tohumy hemde ine egni pagollar bilen bilelikdi. Ştaýda bellap geçmeli zat şol zala ýygnanan 2400 delegat diýip asaplanýardy. Şo Niýazyň döwründe şoldy. Şoň şöhrat paralygyny kowalaşyp, ene Gurban Gulyň şonu etjegin men size öňünden aýtdym. Ene 16-synaky eden çykyşyma seretseňiz bardyr şo taýda. Şo Niýazyň döwründen bäri boş haňlap duran köşk bar. Şoň içini doldurmak üçin hem de Niýazdan aňryk geçmek üçin şoň ýemesine görüpçilik edip gurnan oýny. Olam bar.
Ene şeydip bular inni halk maslahatlı bol öz aralarını, öz ihallarını şeydip bularını yankı milli beylekesini sayladılar. Hova. Otlayan edil halkın. Yine mergede görün seyredin. Yani maskarasılığın çağı yok değil yani şolaken. Enimin üstesine näme boldy? Yine de şol men 16-syna aýdyp berdim. Aýyň 19-na 20-syna ýanwaryň Orsiýadan ulu delegasiýasy garaşylýar. Oňa ine bir ýemeden Orsiýatdan o premier minister Mikhail Mishustin gelmeli. Ondan bir topar hökümet, döwlet ýol başçylary, ýa-ni gubernatorlar, welayet ýol başçylary ay näme ol bir gelmeli adamyň sany gatken. Indi garaşdym men şu aýyň 19-naky watan satan habarlaryny seredýän boli. Eger sesýün ýok geldi ýa gitdi Mishustin. Emma 20 sene bol görkezýärler ene bulan hemmesi şol ýemede Türkmenistanyň ýanky maslahat jaýyna oturup bir topar kagızlary, şertnamalary gol çekke. O şertnamalar ýyrty kaltadan dökülen ýaly ýyly gutorana bu barada şertnama baglaşdyk. Ol işler barada şertnama baglaşdyk. Garaşyr halka yglan edip baglaşan şertnamalaryň sana ona ýetdi watandaşlar. Ýöne ol halka aýan edilmän gol çekilen şertnamalar näçe we näme barada onu bilen tak bilemde bilmersem ýurda barýança. Sebäp men şol delegasiýadan naşlaýla pikir edýän şol delegasiýa näme üçin geldi? Bir samalyota sığjaklar olun getiren ýemesi adamsy Mishustiniň ýanynda. Diýmek, iki samalyot adam näme üçin Türkmenistana geldi? Näme üçin olar Türkmenistana hojaýynçylyk edýärler? Diýmek, bular aýyň 19-nda gelip şol Türkmeniň ýanky bizde görýän taryhy dykma serdar bardy. Bir hazır bizim zamanımızda olsa dikme serdarlar var. Yani Orsiýadan dikmeleri şu. Ene şular ýygnap, ene siz şu zatlara gol çökmeli, ene biz kagızlar taýýarlap getirdik, şertnamalary. Gol çökmeli, ene hemmejigini ýygnaýa, hökümete degişlilerini. 19-na 20 sene şeýdip gol çökdiler. Nämeleri gol çökeli? Onu hana Watan satan programmasyň 20-sini çıkaran süjetine seredin, özüňiz düşünersiň, men onu gaýtalap oturmaýyn ben. Bizim döwletimiziň eýesi Orsiýat. Biz Orsiýadan bolup bilsek bir welayet şuman Türkmenistan. Olam erkimiz biz ýa garaşsyz, bir tarap hiç zat ýok bizde. Onu men aýdýan size. Ýok şol bizde. Garaşsyzlygym ýok, bir taraplygym ýok. Öz elimiz, öz yakamızdan del, şol 142 ýyl mundan ozal yakamızdan evşitläp tutan Rus imperiýasy şuna bizi dolandyryp otýar, bizim üstümizden agalyk edip otýar. Bolly oturdy, başgasy ýok, ene seredin, ana meclisde de bolan zatlaryny hana halk maslahat diýdi, ene hökümete de ene diýde çökerdi, İslam kanunyna da gol çekdirdiler. Ene şol aýtdyma ene şol ýanky gubernatoram geler şol Astrahanyňky şol ýemede ýanky bir Krasnovodskda Erdogan bilen Azerbaýjanyň prezidenti Aliýew ýemede çagyryp olaň öňüne antyçyp awýalap oturan Gurbanuly bar, gardaşlarym, dogallarym diýip. Ay ene Kaspiň aşagyndan gaz geçer o taýtyndan o ne der, bu ne der? Nämetçigini aýdyp bilerdim, ol ekrana aýdylmaly sözler däl. Ene olar gapydan çykarmaka şol Orsiýadyň şol gubernatory Astrahan welaýatyny gaýtdy. Şu 1 metr turbanam geçirmersiňiz Kaspiň aşagyndan gazy turban. Biz şoňa ursat beremdik diýdi. Indi şolun Mishustin bilen bile gelir in hormatly mihmanlaryň biri, şo bilenem bir topar şertnama gol çekişdir. Şo Kaspy deňizinden enni haritlar Astrahana gitmeli oň üstüne. Şeňmi? Ýap Derbente barsa, o Derbent näýlem bolsa Dagestan, o taýda da musulmanlar ýaşaýar, o Türkmeniň bir olaryň bir düşman däl.
Şoňmy? Şoň üçin Astrahana uğradyarlar hem şo taýda logistika bar, aňyrlygyny ortada paýlamak üçin Türkmenistanyň elýän baýlyklary. Hem de özleri näme goýýany özleriniň başga adam görjek galla başga milletler. Ine şoň üçin şol gubernator şo taýdy. Olum geldi. Yine men biraz gen goýonda ýanky bir Tatarstanyň prezidenti Minnixanov olum şo taýdy. Gurbanuly bilen ikisi şappada şuppa soň ine eýlä gitdi, beýlä gitdi. O Aşgabatyň etegindäki ýanky arkada şäherin görkezlerimiňe soň bardy täzeden düýbi tutulýar mesjide barıp o taýda duşsan bol ay bu zatlar gowy diýdi. Ayet tögür okurşuna da atnaşan mollu garad. No. Binemen alamaty. Tatarstanyň prezidentiniň Türkmenistanyny näme gurulýany, näme edilýäni bilen ne işi bar? Näme öz halkynyň, öz ýurdunyň derdi azmy? Näme işläp berýär Türkmenistan? Ana jogaby taýýar. Men size odur bir näçege de gaýtdym. Ýurtdaşlar. Şol ýanky şolýan Gurbanuly Türkmenistanyň Nebitqaz ulgamyny ýanky Hazar tarapdaky ulgamyny lükgeligine Tatarstana tapşyrdy. Indi türkmenler Tatarstandan gelen nebitçilerin elindäki günlükçi, ýolbaşy da günlükçi. Näme üçin diňe şol Hazar deňiň ýakasyndaky ýanky nebit wiskalaryny, gaz wiskalaryny, ýataklaryny Tatarstana tapşyrylýar. Sebäp şo taýdan Kaspy ýakasyndan aňryk ýankaý düşünmýäli ýemeden Krasnovodskiň üstü bilen Astrahana çykarylýar şol önümler. Ol Krasnovodskda o porty näme üçin gurdular gidip ýatan giň porty. Kim bilen sewda edýär Orsiýetden başga. Sewda däl, Orsiýet ýükläbilerini giýjegini ýükläp barjalyň paraxotlaryň üstü bilen hana çykaryp otyr Orsiýetde Türkmenistanyň ähli baýlygyny. Olaram şo Krasnovodda nebiti gaýtadan işleýän zawody Türkmeniň pulunyň hasabyna täzeden gurdular, dikeltdiler, modern zawod gurup berdiler. Şo zawodyň önüme mene Orsiýetde gidipdir. Şo Türkmeniň pulunyň hasabyny Krasnovodskiň köne portuny ýykdylar, oň ýerine modern port gurdular. Gör bak, 10 gamy durup biljek bir wagtyň özünde. 10 mäşmi bir sutkada näçe gamy geçirjek güýji bar. On näme ýüklenýär, nire akdille eger kelamagy söz ýokdur. Ene olam Orsiýetde gidýär. Başga ýere gidýän bolsa görkezsin, Azerbaýjan sewda edýän Türkmenistan bilen. Ýok. Kazakistan sewda edýän Türkmenistan bilen. Ýok. Deňiz portunyň üstü bilen aýdýan. Ýok. İran sewda edýär. Men bilemek İran bilen näme sewdasyň bolup biljegini. İran bilen iki-üç ýerde ýanky gara ýol serhedi bar. Onu o deňizden İrany zada gitmek gerek gäle Türkmenistan. Ya İrandan Türkmenistany deňiz üstü bilen zat getirmek gerek. Men şey diýip düşünýär. Onu diýmek şol port diňe, şol Orsiýetyň emri bilen gurulan port. Olan diňe şol Orsiýede Türkmenistanyň baýlyklaryny daşamak üçin edilen iş. Şu hemme çykdyjy portun Türkmenistanyň gaznasynyň hasabyna hemme akdylýan zatlaryň Orsiýetyň peýdasyna. Şular ýal sewdany görüp eşdipmi? Ýurtdaşlar bolar. Mene görüp eşdeme. Ýöne edilýän işler şol. Ene şunu aýtjak boldum men size, şu meselede. Ýene bir geçen hepde bolan bir wajyp syýasy mesele bar. Olam ýanky Ýewroparlament 19-njy ýanwarda karar kabul etdi. Şo kararym biziň halkyň sesi mediýamyzda habar hökmüne gysgaçyk bir kommunutlyk biziň ýaşlarymyz goýupdyrlar. Gören bolsaňyz aýdylýar şo taýda görmedik bolsaňyz menem düşünürip aýdýan şu taýda gaty wajyp gelecek üçin wajyp karar kabul etdi Ýewroparlamentin agzalary. Şol ýanky kabul edilen karar ýanky Ýewroparlamentin kabul eden karary halkara
tribunaly döretmek barada rezolýusiýa kabul etdi. Şol rezolýusiýany kabul etmek üçin zala ýygnanan adamlaryň sany jemmy agda sany 524 adam. Şolardan şu rezolýusiýany gollap ýa-ni ses berenleriň sany 472 adam. Şu rezolýusiýa garşy ses berenler sany 19 adam. Saklanan adamlaryň sany bolsa 33. Şeýlelikde şol karar kabul edildi. Ol karar näme bardy? Ol karar Russiýany ýa Orsiýa Federasiýasyny we terror hereketleri ullanýanlygy we terrory gollaýarlygy üçin başga ýurtlaryň öz yktyýarlygyny bozýarlygy üçin ýene-de bir topar mesele bar. Jemi 20 sany meselen esasynda şo karar kabul edildi. Şo kararyň esasynda Orsiýadyň prezidenti Vladimir Putin, onuň ýanky harby töweregi, soňra beýleki şu ýanky jenaýat işine gatnaşan döwlet ýol başçylaryny, ýanky parlament ýol başçylaryny ýene-de Howpsuzlyk Şurasynyň agzalaryny bir topar adam şol sanawy girýär, şolar getirilip halkara tribunalyna suwd edilmeli bar. Halkara tribunaly bizde esasan şol Gagada alınıp barylýar. Demek şol ýerde geçdi. Şolar şol suwda getirilmeli. Bu bir gaty uly ähmiýetli, çoňur ähmiýetli bir syýasy waka. Men şolar ýaly wakany dünýäň taryhyny ýa durmuşyny diňe şol 1945-nji ýyla uruş gotarandan soň ýemede faşistik Germaniýanyň harby ýol başçylary bar. Şolar suwd edildi. Nürnberg diýip şäherde, şoň üçin şoň adyna da Nürnbergski proses diýdiler. Şo taýda 3 tany şol döwür Soýuz koalisiýa goran döwletler ýanky Sowet Soýuzy, Amerika we Angliýanyň üçüsiniň ýanky harby prokurorlarynyň gatnaşmagyny, garalawçylarynyň gatnaşmagyny şolar tribunala suwd edilip hemmesini cezalandyrylýar. Şondan märine geçen şun söýülen dowamyny şol proses ýene-de gaýtalanmak mümkinçiligi bar. Bilemän anglady. Şol agdalan adamlar. Şol sanyna Belarusiýanyň prezidenti Aleksandr Lukashenko da şoňa çekilmeli şu taýda agdalan sanaldy. Demek şol adamlar şol sanyna girdiler. Haýsam bolsa bir daşary döwletiň birine saklansa, şol döwlet şonu tutup Gaga tribunalyna uradyp bilýär. Özüni şol kanun boýunça işleýän döwletler, islendi döwletde sanyny giren adamlar haýsam bolsa biri çyksa ýa görünse tutup şonu tawşyryp bilýärler. Şeýle karar. Demek bular ya ömrü tünçe Orsiýetde oturmaly bar, ya uruşyň netijesinde näme oturýar, onu bilen täp bilemde. Belki ýanky Orsiýadyň öz halklary bular tutup özleri uradyr. Tribunala. Ya bular özlerini janlaryny has eder, ya da bular ýesir düşmeli bar. Haýsam bolsa şu variantlaryň biri bar. Onun üçin bir gaty uly syýasy ähmiýeti bar diýip düşünýän şol kabul edilen kararyn. Eger Lukashenko girdilen bolsa diýmek olun kaptalyny ýanky ýerde geçdi şol Türkmenistanyň goşadyrnagy üçin ataly ol prezidentler bar. Bularyň hökmen girdiler. O barada hiç şeýle kirjinlenme ýok. Menne sebäp olary Gaga elini sırtynydan äkitmäge dolu suwutnamalar bar. Galandan wagt görkezdi. Men şeý diýip düşünýän. Hormatly ýurtdaşlar, şol geçen hepde bol geçen wakalara şolar ýaly fin bermeli, pikirim siz bilen paýlaşmagy makul bildim. Bolýa onu şuwurlukça hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturuň, saglykda görüşelim.